Indi düşünenmeli soňam bolýalaýnym. Aýtdym aşa dostlaňdan dost bolmaz diýip. Kän aýtdym, ýadyňa düşýärmi? Çağalaň ömür aladatyny däýini senem. Ýaşyňa bir çene bardy. Oňam näme hawynym? Goranmyň elin ýagşymy? Ýene gidip barýaň şo dostlaň ýanyna. Men saňa öňmergede aýtdym aýnym. Şo dostlaňdan dost bolmaýar. Sen şolardan daşlaşmasaň, hiç haçan gogun görmersiň. Onuň ata-babalarymyzyň aýtmadyk sözi ýok. Gezegen ayak bok basar diýipdirlerni. Galandan özüň bilýäňde. Ata-babalarym sözi, ata-babalarymyz bilen ölüp gitdi. Ay gelin öze bir akylyna aýlanardy. Meş pullar al. Kime bergiň bolsa ber. Özüňe menim berk belli. Atalar sözü akylyň gözü diýipdirler. Atalar sözü hiç haçan ölmeýärler.